Türkmen resmileri hökümet maslahatyna transxabar barada soňky döwürde ilkinji gezek dil açdy. Ýakynda Türkmenistanyň wekiliýeti Brüssele sapar edip Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejeli energiýa resmileri bilen duşuşdy. Duşuşyň dowamyna Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky energiýa hyzmatdaşlygy, şol sany transxabar gaz geçirjisiniň mümkinçilikleri maslahat edildi. Bu barada Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň energiýa pudugyny gödäwçiligi diýen orunmasary Murat geldi Meredev 22-nji oktýabrda geçirilen video şekilde iş maslahatyna prezident Berdimuhammedow hasabat berdi. Ýatlasak şu ýylyň 11-nji 12-nji oktýabryna Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Meredowyň ýol başçylygyna Türkmen wekiliýeti Brüssele sapar edip onuň dowamyna Ýewropa Birleşiginiň daşary gatnaşyklar we howpsuzlyk syýasaty boýunça ýokary wekili Federica Mogherini hemde energetika birleşigi boýunça Ýewropa Komissiýasynyň başlygynyň orunmasary Maroš Šefčovič we beýleki energiýa resmileri bilen aýry başga duşuşyklary geçiripdi. 22-nji oktýabrda Türkmen resmileri transxabar gaz geçirjisi barada jemgyýetçiligi açyk görnüşdi. Soňky döwürde ilkinji gezek hökümet maslahatyny gurrun gozgody. 12-nji awgustda Hazarýaka döwletleriniň Kaspi konwensiýasyna gol çekmeginden soň durly habar serişdeleri, energiýa bilermenleri, beýleki käbir döwletleriň hökümet wekilleri transxabar gaz geçirjisi barada gurrun edýän wagty Türkmen resmileri dymyp gelipdi. Döwlet medeniýetiniň soňky ýaýradan resmi habaryna Ýewropa Birleşiginiň transxabaryň gurulşygyna hemde Türkmen gazynyň Ýewropa bazaryna iýerilmegine uly gyzyklanma bildirendigine ünsü çekilýär. TDH-nyň maglumatlaryna görä Ýewropa Birleşigi tarapyndan gepleşiklere gatnaşyjylar bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine maýa goýum çekmäge kömek ödürläpdir. Türkmen resmileri bu proýekti durmuşa geçirmek üçin inni diňe gatnaşyjy taraplaryň razylygyna hemde halkara ölçeglerini gabat gelýän ekologiýa şertlerine zerurluğun bardygyny ananýar. Taslama gatnaşýan taraplaryň biri hem Azerbaýjan bolup durýar. 25-nji awgustda habarçylaryň öňüne eden medeniýet çykyşyny Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bu taslama wagtda gazy iýerýän tarapyň belli bir netije gelmelidigini ýatlatdy. Ortiýetiň daşary işler ministrligi Kaspi konwensiýasynyň kabul edilmeginden soň ýereden beýanatyna transxabaryň gurulşygyna daşky gurşak boýunça mesele ýüze çykan halatyna Hazarýaka döwletleriniň ählisiniň bu meseleye gatnaşmagy hukuklydygyny talýar. Türkmen medeniýetyne görä transxabaryň üstü bilen Ýewropa bazarlaryna 30 ýylyň dowamyna her ýyl 30 milliard kub metr türkmen gazyny iýermek gödüňünde tutulýar. Beýleki bir tarapdan Ortiýetiň Gazprom kompaniýasy 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gaýtadan türkmen gazyny satyn alyp biljekdigini aýtdy. Kompaniýanyň başlygy Aleksey Miller şu ýylyň 9-njy oktýabryny Aşgabatda eden saparynyň dowamyna medeniýetde eden çykyşyny Ortiýetiň Türkmen TV gazyny täzeden import etmek ähtimallygy barada gurrun etdi. 18-nji oktýabrda Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Meredow Bakuwa sapar edip Azerbaýjanyň kärdeşi bilen duşuşdy. Ýöne bu duşuşyň dowamyna transxabaryň ara alınıp maslahatlaşylanlygy ýa-da däldige häzirlikçi ämälimligine galýar. Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi Meredowyň Azerbaýjana eden sapary barada henüz resmi maglumat ýaýratmady. Ýöne Türkmen döwlet habarlar gullugy bu saparyň jemleri barada çap eden habaryna iki ýurduň arasynda hazırda hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleriniň ara alınıp maslahatlaşylanlygyny belledi. Reşit Meredowyň 11-12-nji oktýabrda Brüssele eden sapary, şondan bir hepde soň 18-nji oktýabrda Azerbaýjana eden sapary Ortiýetiň Türkmen gazyny ýaşyl çyra ýakmak ähtimallygyny 9-njy oktýabrda ma'lum etmeginiň edil ýygyanyna gabat geldi. Galy berse-de Türkmen medeniýeti Ortiýetiň Gazpromynyň Türkmenistanyna gazy gaýtadan işlemekde, gaz himiýa pudugyny ösdürmekde bilelikdäki tassamalary durmuşa geçirmäge gyzyklanma bildirýändigini belleýär. Ýöne haýsy bilelikdäki tassamadan gurrun edilýändigi agdalmaýar.